Salam, hurmatly vatandaşlar. Şu gün 30 iyul 2024 yıl heptenin sişenme günü hoş geldiniz. Demokratik Opozisyon Platformasının kanallarına. Şu gün men bilen çıkış ediyor Serdar Hocanipesov. Serdar, hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Aleykümselam. Salam eyleşler. Serdar, eğer de ruhsat berseniz, men efiri başlamakam bizim bir dinleyicimiz, bizim bir aktivistimiz bir video uğrattı, şunu koyacak bolyan. Ruhsat berseniz. Ondan sonra biz efir devam edelim. Hurmatly vatandaşlar, başlan bizim teknik sebepli problemlerimiz için men indikep görkezän studiýama baranlar, öz yerime baranlar, şol ýerde men size gowy şu video klipi Türkmenistan barada bir aýdym aýdylýar. Avtoradioda, Moskvanyň bir kanalynda. Şoň üçin şu gerekli başlan men size görkezmäň. Vatandaşlar, men bir topar video taýýarladym, bolýa indikep görkezän haçandan studiýam ýerlikde bolunlar. Şoň üçin biz häzir videosyz ýöne gepleşikler geçelim. Şu gepleşigiň esas temasy, hurmatly vatandaşlar, sizin bilen bir söhbetleşik etjek bolýar. Ine biz 1,5 ay diýinçanlyk sizi köp çykyşlar edip sizi gynap durmadyk. Indi biz çykyşlarymyza başlaýar. Dewlet Halk Hereketi, Demokratik Opozisiýa öz güýçli hereketlerine başlaýar. Biz şu ýyl şu Gurban bilen Serdar Berdimuhamedowdan diýmeli. Bir topar teklipler geldi. Ine bir tany birim vatandaşymyz flash bomb bedelliýär. Gurbanyny uhady diýip, gün bolýar bir flash bomb bedelliýär. Onu aranyp maslahatlaşyp durýar. Ol teklipler, başga da teklipler gelýär. Nähil görüşmeli, nähil şu rejimden diýmeli. Ýöne bir zada anyk. Şu rejim biz diýmesek, şu rejim biz diýmär. Şoň üçin müferin bolsaňyz soňky wagtda bir-birden gyssanman aktivistler tutmakdy bolýar. Aktivistler hem gatakly hereket etmän soň bir bilen söwüşip, bir birine töhmet atyp ýa gyýyşyp bir topar wagt ýitirip rejim bilen güreşmän soň rejim hedir edip aktivistler tutmakdy bolýar. Şoň üçin men hem aktivistler ýüzlenýän hemme bir bolup güreşmeli. Agzybir bolup bir hatarda durup galstuk hemmemiz geýip soý ýürep görüşmek bol hiç ýerde ýok. Mümkin näme. Agzybir bolmak ýöne bir urdu. Bir meseleni öňe goýup bir maksat üçin hemmemiz görüşebilýär. Her kim öz ýerine. Kimde kim pistolet bilen, kimde kim media avtomaty bilen, kimde kim media puškasy bilen, kimde kim başga sözler bilen, kimde kim hereket edýär. Birinji liniýada däl, ikinji liniýada, 5-nji liniýada, 10-njy liniýada on tapagy ýok. Ýöne biz hemmemizi Türkmen halkyny halat etmeli. Şu 2 awray tezap dinastiýa gurulýar oturan 2 adamy. Bu hemmedaň arkasynda Gurban Berdimuhamedow. Häzirem şol prezident, häzirem dolanyp gelýär Türkmenistany. Ol kartinka Serdar diňe ýygnaklara gelýär. Onuň kömekçileri Aýdogdyýew bilen beýleki kömekçisi Jadan Hramyň ýerini tutan. Bular Gurbandan gelip zadanya alyp Serdara düşünüp, Serdar diňe Rybakov ýaly afişa edýän boldy.
Gurbanu Berdimuhammedow esasy Türkmenistanyň kezzaby, esasy milli kezzaby, esasy biz şoňa garşy görüşmesek, Serdara garşy görüşmek bespalezna. Hiç zat ütkeme o kartinka. Oň arkasynda äpet bir döwdur, o döwüňe mady zulüm, o zulüme mady ýani Gurbanu Berdimuhammedow. Özüne milli lider diýämi, özüne milli kezzap diýämi, bizim işimiz ýok. Biz şonu tiýin wagtda tutsak etmeli, şonu bütün dünýäň öňüne görkezmeli. Şu dewlete hereketi juristler bilen işleýär. Gurbanu Berdimuhammedow Ýewropada suwda çekme uruna. Biz görüp durýar. Nähili kanunlar var Ýewropada, haýsy suwtlar var, haýsy suwtlar bilen Gurbanu Berdimuhammedow kezzapçylyk boýunça, konstitusiýany bozýançylyk boýunça hemme zatlar gözüňe adwokatlar işläp otur. Näme üçin suwda çek bolýar? Ýöne biz suwda çekenimiz bilen şoňa nakleyka kezzap ugalovny iş etdi, ugalovny jinayatçy nakleykany goýsagam biz ýene de galmasak şu zatlar ütkemýär. Diýmek, biz galmaly, eýsenlik pursatda biz diňe galmaly we biz nakleykaly ugalovny gurbanyny aýyrmaly, ýa-da zulüm gurbanyny aýyrmaly, ýa-da millidir gurbanyny aýyrmaly. Oň hiç iltifat ýok. Ýöne biz şu zulüme garşy görüşüp, biz köşküňe bar ýakasyndan tutup hemme eden betbaşçylyk üçin jogaba çekmeli. Serdar sen näme görýän şu zatlara? Näme pikiriň bar? Yok, doğru aýdyp otyň. Näme goşaýdym men munyň üstüne? Tutsak astyna almaly, ähli halk bolup, ähli halk diýilen wagty, diňe daýhan ýa kösen beren halk dälle, şu wagtda hyzmatda bolan, büdjetde bolan, polisiýa, prokuror, MWD, KGB we hemmesi bilen bilelikde jemlenişi aýyrmaly sebäbi bütün halkymyzyň problemasy. Всеобщий, всенародный problema bu. Hemmede dertlenip ýaşandan, hemmede derman gözläp ýaşandan, hemmede özüň nähili neme derham diýävelin, belli ki derdimiz belli, keselimiz belli, yaramız belli. Dermanymyza Allah Taala görkezdirnýärde, iman eden bendelerim, bana iman edin. Damja bolup duran bolsaňyz her biriňiz üýşüňle iman seli boluňyz alymyň garşysynda ýeňjeksiniz diýär. Ýeňmek nesip eylesin. Doğru aýdýan, hormatly watandaşlar, ine biz siz bilen şu söhbetleşip geçirýär. Size bir haýyş bar, men size bir chat görkezýän şu YouTube'un içinde siz ýani community diýerler, söhbetleşe girmeli we şo ýerde seslerini bermeli. Şo ýerde näme ses bermeli, näme giýmeli, men size görkezýän. Ine sizin watandaşlar 1 minut. Insersiňiz 1 minut. Seni gözläp otykan men gurläp oturaýyn onda Murada. Şeýle bir zat barda. Şeýle bir zat barda. Nime diýem? Zulüm bilen awat etip bolmaz diýär. Ýagny bir zulüme garşy, zalyma garşy sen kim şonuň metodlaryny olan döwüp ýenjip urup kırsaň, ýeňjek etjek sadyň ýokdur. Diňe diýär, ýyllar boýunça adamzat taryhyna seredenle hemişe de iman sili bilen ýeňilendir. Diýär Mattan golay goşkusyna Garadağdan iýner sili türkmeniň diýär. Şol iman sil näýdilýär şonu. Damjalar birleşmeli bir ara we bu hökümetiň başyndaky halky ýoýup oturan, ýurdy ýoýup oturan, dünýäni aldap oturan, halkyna öňki baýa aldap oturanlardan diýman aradasyny etmeli. Elbetde ki yüzüp goýruguna geldik diýende howlugyp berip häzir we ertir etmeliler. Munyň wagty sagady hem bardyr. Ol hem ýakyn wagtda aýdyljakdyr. Şu Murada görkezjek bolýan zady bir anketa maglumat ýalagat geçirmeliler. Elektron seslerlik ýalag köpüňiziň ýadyňyza düşýändir. İlki döwürde şu başlan wagtlarymyzda etipdik şoň ýalaklar.
Berdimuhammed wezife laýykmy ýokmy diýenne 94% adam laýyk däl, gitmeliydi. Kakoýta 5-6% adam bolýardy ses verenleriň arasynda. Ses verenlerim ummasyz däl, bütün Türkmenistan'dan gynansagam, ýöne şonu häzirki günne sanyny artdyryp bilsek, näçe adamyň şoňa ses berýändigini görüp bilsek, bu bizler üçin ulaqan plusdur. Aýdy Murad aýyn. Sağ olmadık meni bir gedek. Ýangy goşulan, ýangy biriň efirimde goşulanlara. Ne derdiň? Men size häzir bizim sahypamda görkezýänler. Ine şu ýerde ünferen bolsaňyz, şu Murat Gurbanow diýen kanala girin. Şu ýerde iň soňky kommuniteli şoňa basýaňyz. Ine şu ýerde de ine iki kelleli prezident durandyr. Ine men ýürüte sosapros koydum. Ine Gurbanow Kezzap zulüm ve onun oğlu Serdar Kezzap zulüm. Şu ýerde aşak düşleňiz görünüp durandyr. Esas soru ataly oğul ikisi Gurbanow ve Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyny bolýanmy? Ýa-da Rusça поддерживаете ли вы политику, проводимую Гурбангулы и Сердаром Бердимухамедовым? Cevaplar yok bollamok, нет не поддерживаю, hovo gollayan da поддерживаю, bilemok, не могу ответить. Ine mysal üçin men öz sesim oýan şu ýerde, ine yok bollamok oýan, pardon. Men kanala girmesem, men ýa-da yemerden girmesem bolmaýan, şoň üçin maňa ses berilenok. Men şu ýerde connection etmeli. Connection etmeden men ses berip bilemok. Siz connection'y girýäňiz, siz kommentaar ýazýaňyz we şu ýerde sesinizi berip bilemok. Ne şuna bassaňyz ýok bollamok, şuna bassaňyz hobu bolýan, şuna bassaňyz bilemok. Ine siz şuraya ses berişlige goşulyp bilersiňiz, bilen sizin isleýänlerinizi biljek bolýar. Şul Serdar bilen Gurbanow Berdimuhammedowlary halk bolup aýyrmalymy ýa-da gaýtyp bütün dünyada yallaklar bolup yallak bolup şolar gollap şoň aýaklaryny, ellerini, öňlerini, ýyllaryny oşap ýöremelimi? Bir topar yallak sportsmenler, bir topar yallak muzykantlar, bir topar yallak şoň daşyna ılgap ýören, pul üçin ılgap ýören yallaklar ýaly. Ine şoň üçin habaryňyzy ýazyň. Biz her wagt çykyşlarymyzda apros edip durýarys. Ýa bize sizin jogabymyz atwajy. Biz sizin üçin işleýäris. Ine häzir gepleşikde siz bizim bilen direkt ýa communication etip bilersiňiz. Şoň üçin kyn görmen, men ýene bir gezek düşündirýän nähili girmeli. Ine şul Murat Gurbanow diýilýän DVT kanalyna girýäňiz. Ine şu kanalda iň soňky pozisiýa kommunite diýen. Şoňa basýan. Rus Сообщество bolýan Rusça. Rus diline soобщество bolýar, şana maýda var. Soобщество basýaňyz we şu ýerde iki kelleli prezident derre görnýärdir. Çep tarapda zulüm, öňe milli lider diýilýän bir Kezzap Gurbanow Berdimuhammedow saq tarapda bolsa kartinka. Onun kartinkasy suratçagyz öňe prezident diýip hundan bäri diýip ýören bir samsyk öňe gotmayan A harpyna şermende Serdar Berdimuhammedow. Hormatly vatandaşlar, sesinizi beriň. Şu ýerde torawa ataly oğul ikisi Gurbanow we Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyny bolýanmy? Я да Rusça поддерживаете ли политику, проводимую Гурбановым и Сердаром Бердимухамедовым? Yok gollanmak не поддерживаю. Şu ýerde siz ýa-ki nokoda basarsaňyz öýjüge ýa-da hobo golyan da поддерживаю diýip şu ýerde basarsaňyz ýa-da bilemok diýip. Bize sizin sesleriniz atwajy. Ýa-da şu ýerde kommentaar ýazyp bilersiňiz. Ine şu ýerde men ýa-ki ýazdym. Сколько людей умерло за границей, какая поддержка дип ýazýar. Gasy dogry diýe bilen aralaşýar şoňdan. Hormatly vatandaşlar, biz öz ýa-ki çykyşlarymyzy dowam edeli. Ruhsat berseňiz, ine häzir çykyş gidip duka kyn görmän ýa-ki görkezmişli ýaly öz sesinizi berip bilersiňiz. We kommentaar ýazsaňyz, biz sizin kommentariýaňyzy ekrana goýup sizin soragyňyza jogap bereriz. Yeni bir soru bilecek bolýar. Ine Serdar ikimiz we DVT halk hereketi bolup, ýa-ni DVT agzalary bolup, birinji biz şol iksan zulmi aýralymy, egerde biz şoň siýasaty bilen ulalaşmasak, şoň siýasaty katastrofa Türkmenistany bizim ykbalymyzy, durmuşymyzy
çağlan geljegini bizim ata-babalarymyň öňündäki awramyzy ýykýany görüp şu durumlary aýyrmalymy? Biz öňe çykyp şulary tutsak etmelimi ya etmellämi? Ya da ay men işim yok. Murat Gurbanow aýrar, Erti Serdar aýrar, bir gün Düýje aýrar, Düýenjin Akmy Sapar aýrar. Öýler bir zat kime döwlet gerek bolsa ine gelin aýryň. Mene daşarýda gidýän öýde işläp, piw içip araçy pedile diýip, bul ýaly işläp gezip berýän diýip şeýle gezmelimi? Ýa-da şul göni çatda kommentariýaňyzda öz pikirleriňizi. Serdar sen berdimi? Hawa berdi. Onu kyn görmesen sen näme pikirleýän? Senden maşaly. Sen pikirin näme? Sen gollaýan şol ikisany kezagyň alyp barýan siýasatyny ýa-da sen bular kezap däl, birine arkada beýlekem arkadagy Serdar. Diýmek diňe bir arkadagy bolan Serdar, şol arkadagy diňe Serdaryňky bizimkiler şolary gollamylýan ýa-da şolu aýdýan. Neme de başlan kameram yapıp duruşuwat. Neme diye su içdim. Su içtim. Elbette ki goldamadığımız için şu yollarda näçe ýyllardan bäri Allahyň soňumuzy haýır etsin, tagaman ýurdumyza dolandyryp atbarsyn ýüregimize göre. Bular iň berkisi ölüsine çıkıp berene terörist diýip ýazyp otyrlar. Yine birine kömek edeyin diýene terörist diýip otyrlar, hak talap edene terörist diýip otyrlar. Her kime terörist diýip oty Aşgabatda ýa welaýatda bir köçeden geçsek, goda kaptarda köçeler ýaptyryp adamlar ýerden arabalar ýör, halkyň ýurdun içine ýörün. Normal adama da terörist diýip otyrlar. Kime gerek bular? Bular gerek däl hiç kime. Ýöne o bularyň özleriniň çyzan şol geldim ona. Bularyň özleriniň çyzan şol sistemasymy, skemasymy eger bular halkyň ganyna suwsap beren bolsalar, hiç haçan ýatdan çykarmaly däldir. Gadymdan gelýän gazma düşersin, ýakma düşersin diýen nakıl boş ýerden gelen ak. Halkyň ganyny içmek üçin, ganyny dökmek üçin niýetlenenler öz ganynda boguljakdyrlar, öz ganynda bogulsunlar inşallah näme diýeli. Allahdan dileýäs giýje görünis, Allahdan halkymyza iman bersin sebäbi köpçülikleýin musulman halky bolanymyz üçin Allah'a imanımız elmedamla bolmaly. Sebäbi zalimi nädip ýeňersin? Zalimi elbette ki Allah'a iman edersin, yani käbirleri soraýa da Allah'a iman näme diýmek? Allah'a inanmak, peýgamberlerine inanmak, kitaplarına inanmak, ölümün bardygyna, dirilişiň bardygyna, ölümün hakdygyna, dirilişiň hakdygyna inanmak, haýryň we şerriň Allah'dandygyna inanmak. Ve biz şol Kur'an-ı Kerim'de de aýdylýar ýa 48-nji sure 48-nji 58-nji aýatda Nisa suresinde sizin başyňyzdakylara diye sizden bolanlara itaat edin diye. Emmagelin ýurdun başynda oturanlar bizden däl bolup oturşlary. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ama diye hadis-i şerifinde son hutbesinde ey musulmanlar diye sizin zalim zulüm etmeň diye ve zulüme de uğramaň diye, yani zulüm ettirmeň başyňdakylara özüňize diye. Sorapdyrlar, muňalak zalim ýolbaşçy bolsa başymyzda bular bilen urşalymy diýenne araňyzda namaz okayan bolsalar, namaz okayan çağlar degmeň diye. Bugünkü günne sorag döreýär. Soragam döränek de kime aýan ruwangly bolsun, ogly bolsun, beýlekler bolsun, cemaate gelip mesçitde namaz okanyny bize göremiz, şu wagtda çeldi. Haydi bir Murat, sağ ol. Okey, sağ ol. Köp sağ ol aýdan üçin. Hormatly vatandaşlar, ýene bir gerekli ýülenýän. Ýalnys men çat gözüm şu sawup işler diýen çata barın. Şol bizim kanalymyzda şol çatda da öz sesinizi berin. Birinji soru, esas soru. Ataly oğul ikisi Serdar we Gurban Berdimuhamedowyň şu günde alyp barýan siýasatyny gollaýarmy ýa-da ýok? Birinji ýanky liniýada ýok, gollamak. İkinji liniýa gollaýan, üçünji liniýada bilemek. Gaýtan bolsa birine bassaňyz, ýanky biz sizin seslerinizi, sizin isleglerinizi bilerdik. Men ýene bir gerek häzir görkezem Serdar Gurban'da şo çağdy ýöne kyn görmeň seslerini berin. Egerde şu çağda sawupçyda girdim mesela şu çağda ýazın şu videoň aşağına kommentariýada ýazın. Men gollaýan gollamak ýok diýseňiz ýok bolýar. Hawa diýseňiz gollaýanyňyzy bilemek diýseňiz men bilemek, men siýasata goşulamak
men arabam geçti köprüden, men işim yok, hiç bilen diýseniz, onun bir pozisiýa. Biz sizi günekerlerimiz yok. Sizin dogulu hakkınız var, gollamak. Şol atalogul alyp barýan siýasatyny. Sizin dogulu hakkınız var, şonu gollamallar. Sizin dogulu hakkınız var, goşulmallar. Öz isteňiz boýunça ýöne bir zady düşünip goýmaly. Haçanla sen ses berip, ya gollan, ya gollamagyny görkezseň, sen şu döwletiň raýaty, sen şu döwletiň içindäki bolýan zatlara täsir et başlaýar. Ýöne haçanla sen, ay mene bilemok kime döwlet gelip bolsa gelip alyň ine, men Türkmenistan jaňa demde adama käbelen şey diýär. Ay bile hiç adı bilemok ine döwlet gerek bolsa, prezidentlik gerek bolsa gelin ine edin alyň döwlet sizin ki mene berde pasajir ýaşaýan hiç adı demek diýip aýdýarlar. Olary düşündirmek kyn bolýar. Bir telefon gepleşikde düşünüp bolmaýar, şoň üçin çykyşlarda düşündiremezek, başga biriň mümkinçiliklerimiz ýok. Ýöne şeýle bir pozisiýa bolmaly adamda. Ya goşulmaly, haýtan bolsa bir tarapyny almaly. Egerde bir tarapyny alanynda argumentler bolmaly. Ine mysal üçin men Serdar Hajanipesov bollaýar. Nämçik? Muň pozisiýasy düşünükli. Serdar zuluma garşy guraşýar. Serdaryň guraşyp ýetjek maksady meniň maksadym bilen deň gelýär. Serdar şu maksada ýetende oňa kömek berip men onu gollaýan. Serdar şu maksada ýetende men çağlam, meniň ömrüm açylýar, ýa-da balym ütgüýär. Men Türkmenistana gelip arky döwüşme açyp gezip biljek. Hökman maňa wedip berip gel, hökman maňa bir zat berip gel. Men şol ýylar bir zat etip oňyan bolsa menem edip oňar, menem kanun bozman işleýän şertler döre. Ine şoň üçin men Serdary gollaýan. Men mysal üçin Serdary gollamak, men Gurbalyny gollaýan. Onu başga argumentler bolmaly. Şu zulüm, men şu zulüm bolsa-da şunu gollaýan, bir üçin zulüm, bir üçin bolsa şu arkada, men arkamy tutýar şulardan. Ine Türkmenistanyň ala güllük gülýär. Hiç hili uruş ýok, hiç hili hiçlat ýok. Men şoň üçin Gurbalyny gollaýan. Hawa kezaplyk edýändir. Beýlik gejem mundan gowy däl diýip bir pozisiýany aýdyp bilýän adamam bir pozisiýaly bolýar. On argumentlary boýunça köp intek gepleşmeli, dogry argumentler dogry däl, ol başga soraw. Ýöne ol bir pozisiýa. Ýok men bilemok, maňa hiç adam berke, siz boş gurulýaňyz, siz neme diýäňiz diýip gapdala durmak onun bir pozisiýa. Onu diýmek sen şu döwletde, dogulaňda enataň, sen ata-babadan sen doğurmak için şu güne getirdiler. Sen doğulun Allah tarafından ruhsat aldın. Yani ruhun ma, bedenin ma, inatan ma, at koyuldu. Sana yani o adam okap at koyuldu. Sen doğulunla adat doğulun. Sen keyfine yaşayacak. Yani hiç nada koşulacakken bir yerde bir zat oğlum olmasa oğlan yani kan bozmadan bolsa kan bozan men wyjwat etjek, öýçek maňa geljek merekde şun kulmaşda boldy diýip o pozisiýada mümkin dogrudur käbiler üçin. Ýöne bizim üçin o dogry däl sebäbi bir adamlaryň normalary bar. O norma näme? Ýaşullar sylamak, aýal maşgalany käbiýany seretmek, hormat goýmak, adamlara hormat goýmak, wyjdanyň bolmaly, namasyň bolmaly, bir ahlak taýda normalar bolmaly. Arasda gezmek, arasda gürlemek, adalatly bolmak, adalatly gollamak, adalet bar ýerde durmuş diňe ösýändir. Şo zatlary ösürmek, adalatly ýürüdýän adamlaryň syýasatyny gollamak, şolar bilen bolmak, ine bol bir standart adam, minimal norma bilen ýaşaýan bir norma. Ya sen şu tarafta, ya sen zulüm tarafta, ya sen hiç tarafta boşman pasajir. Türkmenistan'ı случайно doğulun, yani ki sen случайно doğulun ölüm gidiyen Ukrayna'da, Germanya'da, Fransa'da, Amerika'da ya Türkmenistan bir ovasına ay bir yaşadı, ösümlük yani östü gitti, bundan hiç adam kalmadı. Şondan bolan çağlar var. Jogapkärçiliksiz bolan soň çağlarına da derek yok, çağlaryň geljegi yok. Ay şuraya bir zat bolup galýar. Şoň üçin siz bir pozisiýa bermeli. Şunkuwuna biz sizden haýyş edýär. Ine 3 tane pozisiýa bar. Ataly oğul, iki tane tezza, Türkmenistany pulunu ilk gelýän, oğurlak gelýän,
Türkmenistan'da interneti, şu azat sözlüğü, azat hareketler, şu azat bir zat bolsa yapık gelýän kezzaplar, şoň siyasatları Türkmenistan'a gowmy, size gowmy, siz gollamaýan, ne şul ýanky pikire jogap bermeli. Onu siz bize öz üstüňize gaýýan. Egerde hemmeler şul arkada diýen kezzap bolýan bolsa, onu biz näçe bunu aýyrmaly? Diýmek mümkin bir ýalňyş ýandy. Serdar kime? Biýmek bir 100 miňlerçe aktivistler ýalňyş ýandy. Devlet aktivistleri. Mümkin. Mümkin şodur. Şoň üçin esasy 60-70% halkyň biz pikirini bilmeli. Gerekmiş çalışmalar. Ya da ay näme bolsa şo bolsun, ani görel wakal bulun ömürlük däl özümizi allap gezerim. Haçan da siz ömürlük däl diýseňiz, ünsüň bu dinasiýa boldy. Kakasynyň taryhyny muzeýe edip goýdy. Alkaş kakasy, Kliçkasy, bir çüşe konyak, zonalar barlap, şöyle ayal maşgulary zorlap ýören adam inni Türkmenistana mysal boldy. Ýanky gara zat ak boldy, kezzapçylyk uly bir ýanky gahrymançylyk boldy, adalatçylyk ters tarapy gitdi, ak zat gara boldy. Ine şu siyasata gözüňde tutup, bu kakasy Türkmenistan'a gahrman, muzeyi wa muzeýini açdylar, serhetçiler, ýanky organlar barıp şöýürdi. Her ýyl dawarly çäler geçirýärler. İkinji millidir şol kezzapdan bolan başga bir kezzap. Bütün ömrüni uğurluk edip gelýän kezzap özüne 2 ýyl gahrman medalyny berip milli lider boldy. Ine ikinji dinasiýa. Ine o ýerde de ýatkanlyk biz. Ine häzir 3-nji dinasiýa gidip otyr. Onuň kezzap ogly. Türkmenistan'da yaşaman, Moskva'da okudu, Şveýçariýada okudu, 5 ýyl Türkmenistan'da yaşamadı, iyidi giderli. Şonu da konstitusiýa boýunça muny hiç saýlawga gatnaşmak haky ýokdy. Gatnaşdyryp, oğlunu prezident edip goýup, fetlerimizi oglap, şol kezzaplygy arkasyna götürüp ýören Serdar Berdimuhammedow kezzap 3-nji dinasiýa. Onum yeterlik däl. Bärde de uhlap ýörsek, ay men işim yok, döwlet kime gerek bolsa, hana prezidentlik kime gerek bolsa, görüşdüm, ölsünler, men işim yok diýseňiz, ine 4-nji dinasiýa gelýär. Men size görkezdim öz efirlerimde. Türkmen dili edebiyat 4-nji klas kitabyna Kerim Berdimuhammedowyň aýdýan ýanky goşgusy 4-nji klas okuwçylar üçin ýatdan tutup ýanky ýatdan aýtmany öwredýärler. Molla nepesi, Kemine diýdi, Azady diýdi, Mahtumul diýdi. Olaryň setirlere uraýaly ýanky üns berilenok. Ine şul kezzap dinasiýaň ýanky Türkmenistanyň taryhyna urnaşdyryp, öňkü taryhlary süpürüp, aýryp, ýatdan çykarýaly edip, ine diktaturany goýup oturýarlar. Eger siz şu dada ırda bolsaňyz, onda men size bir rada edeyim. Birinji ideologiýa goýulýan, şol ýaly diktatura goýulýan. Iyidi bolsa, sen şu ideologiýa garşy bir söz diýsen, sen terrorist, sen opozitsioner, sen diýmek hökümete garşy, hökümetim olur da başga adam ýok. Sen şolara garşy seni ýok etmeli. Seni ýa türmäge atarlar, ýa-da öldürürler, ýa-da biznesini alyp seni bomj ederler. Ine ünsüň, hormatly vatandaşlar, egerde biz Türkmenistany iýdigide tehdit etsek, 1990-njy ýyldan bäri näme boldy? Niýazow näme etdi? Bar taryhymyzy süpürüp aýyrdy, öz şekillerini goýdy. Başlaryň öz ejesi, diýek gezmeýän ejesini teke bagdyrdy. Ýanky aýal maşgala bir gelişmeýän zatlary edip ýören aýaly gahrman edip goýdy. Özüni 5 ýyl gahrman etdi. Özüniň şekillerini hemme ýerde goýdy. Ruhnamany ýazyp biziň aňyrdan gelýän taryhymyz, türkmen taryhymyzy aýryp süpürüp, hemme zatlary aýryp, öz döwletini, öz ýanky Türkmenistany gurup başlady. Bizim imsim oturduk. Inni şu Niýazow goýunan zatlaryň üstüne ýanky Gurbanyň dinasiýasyny goýup oturýar. Şolar dol goýulansaň 4-nji pokoleniýa Kerim bolar edi. Ine ýaňy ýakynla Türkmenimiz görkezdi.
Kerimoğlu Edil Serdar Berdimuhamedov ýaly daşary işler boýunça ýürüýtürleşdiren universiteti Angliýada gutordum diýdi, etdi. Ýöne ne egzamine bardy, ne diplomuna bardy. Ýöne satyn alyp gaýtdylar. Özem her wagt aýda bir gezek Türkmenistanyň samolyotyny, ýani prezidentin samolyotyna gidip muny akadiýalar ýeközünü getirýärler. Kimin hakkı var? Näçi bizim vatandaşlarymyz bil tapman, pul tapman, Türkiýe bilen bu haramzada eýýäm kezzap, entek 18 ýaşy yetmeke kezzapçylyk edip muňa beýlik kezzap. Bizim pulumuza prezidentin samolyotyny berýär, bizim pulumuza şoň benzinini berýär we bizim pulumuza şonu akıtdyrýar da getirýär aýda bir gezek ýeközü. Näme prezident bolsa hakkı barmy? Elbetde ýok. Prezident bolaýsyn, prezidentin abiyatlary var, jogapkärçiligi var ve hakkı var. Şondan çykmaýarlar. Çykdy, muny kakmaly. Bütün dünýäde şeýle näçe Türkmenistanda bir prezident bolsa, padşah ýaly berýär. Konstitusiýada ýok wagtlar. Ine şu zatlara siz düşünseňiz, onu normalda siz Gurbanly Serdar Berdimuhamedov gollamaly. Egerde siz şu zatlara bu normalny murada onu Allah berýär bize. Bu bizim Hudaýymyz, bizim padşahymyz diýip ýörseňiz, eýýämden gulçulugy, ýani aýagy ýykylyp ýörseňiz, onu mümkin sizin pozisiýaňyz sizin üçin dogrudur ýöne, bizim üçin şo dogru däl. Serdar sen näme pikir edýäň? Şonuň ideologiýasy görünen okmy? Halk görýändir şo öz ideologiýasyny, taryh, halk görüp otyr, hemme zady bilip otyr, hemme zady. O sene men mesele ýatlap çykdyň 91-e çelli gitdiň, ölen adamlar bilen bizim işimiz ýok. Her näme bolsa da öňkiň aýdýan bir sözi bardy, halk gorup bolmasyn diýärdi, halka degmeýärdi. Bolýa ondan geçeri esasy mesele geleli, bugünkü näçe wagtdan bäri efir açdyk, köp wagtdan bäri çykamyzak. Bu hökümet hakykatdan bir duzak kurdumy, duzak kurmak niýetli bilen etdimi sebäbi adamlar aýdýar da ýa-ni isnesi daşlar ýurtda aýdyp otyrsyňyz, ýurdun içinde gystykça gysyp barýar, tebigaty öldürip barýar, zäherläp barýar howany. Näçe ýyllardan bäri bu zatlarym aýdylyp oty, eşdilip oty. Bular elbetde ki hiç kim goldanak, ne pagonly milisesi, ne pagonly waýennysy, iň berkisi Balkanda bolan poligona gatnaşmady, ne atasy, ne ogly, biri lider, biri prezident, serkerdabaşy diýip ady bar. Yani serkerdabaşy ýok şo poligon waýenlaryň uçenýalarynda. Uju şundan belli, meselem Ýewropada sene meştip örendirsiň näme diýerler? Тот президент, который боится своего войска и своего народа, он долго не просидит у власти diye. Şimdi bular ýa-da edip saklanjak bolup otylar, görecek bolup otylar da bular muňa barmaýanky hökümeti goldaýanlar ýa-da beýlekiler Seyit Nazar Seydem aýdýar, gorkýanyňyz oturyň aýarlaryňyzyň gujogyna öňüňizden çykmaň. Iň barkisi Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam müminler bilen Mekke'ye gaýtyp gelenlerinde Allah Taala diýär ki indi köp bolduňuz, jemlenişdiňiz, ağız bir bolduňuz, mukaddes bolan topraklaryňyza dönüň diýär. Topraklaryna dönenlerinde habar goý berýärler. O wagtlar radio ýok, internet ýok, atly bilen goý berilýär. Bugünkü günde biz radio, internet üstü bilen muny goý berip bilýäs. Diýär ki egerde Urşak aşılmajak hökümete garşy men çykjak däl diýip gorkýanyňyz bolsaňyz öýüňizden çykman oturyň, aman galarsynız diye. Welin bu hökümeti öwýänler diye, bu hökümet zulüm edip duran wagty muňa garşy hakykat aýdýanlar, ular utulandyrlar Allahyň Taalaň gatynda diye. Eger bular öwüp we goldaýanlar diye, ana bular ýitirendirler diye. Nähili diye faraon diye özüniň goşuny bilen suwa gark boldy we şol şekilde hem halk bilen birlikde dozaha girecek bolsa, Qurban Gulyny goldaýanlar hem edil şoňarak boljakdyr. Ol Kur'an-ı Kerim 1400 ýyl mundan öň geleni bäri, gelen hem bolsa bugünkü günnäki ýagdaýy hem açyk görkezipdi. Nähili göreşmeli, agzy bir bolmaly, jebis bolmaly, dama köl diýen sözi gözüňimize getirsek, bir sil bolmak üçin bu damjalaryň birleşmesi gerek. Her bir adam bir damja bolýan bolsa, bu damjalaryň bir ara gelmegi gerek. Zulüm bilen zulmy abad etmersiň diye, emma iman siliniň garşysynda hiçbir despot, hiçbir diktator, hiçbir zalim durup bilmez, dayanıp bilmez.
gitip tarihin sahypalaryna gömülüp gitjekdir diýer. Şonuň üçin eýildeşler elbette ki Allah'a iman ilkinci derecede, ahiretimizden fikir edeli ve bu dünýäde dünýälik mal üçin demokratiýanyň tertipleri, talaplary häzirki döwürde atdymeler yine de göreşe çykylýan bolsa hökmany suratda Allah'ın rızası bolmaly, hereketiň içinde hökmany suratda kitapdan ýörejek bolmaly, Kur'andan ýörejek bolmaly, hökmany suratda garşyňdaky adamy öldürmek diýen niýetiň bolmaly däl, hiç kaçan ol seniň üstüne gelse berersiň jogabyny. Emma welin galy verse de iman edip iman bilen garşyna gelen wagtyň Allah Taala diýär: "Ey bendelerim, siz maňa iman edin, hereketiňizi edin. Men garşyňyzdaky düşmanyň kalbyna şeýle bir gorky salaryn diye. Olaryň sizden gorkuşyny bir bilsediňiz diye imanly bendelerden diye. Menden şeýdik gorkanaklar, sizden gorkuşlar ýaly diye." Şonuň üçin eýildeşler Kur'an-ı Kerim'i doğa orap boynunda götereniň gowy zat. Ýa-da ona mesturmaly, olam gorýajaby şonu kebir diýene Kur'an-ı Kerim'i biz okamaly. Allah Taala'nın birinci buyruğu oku, ey bendem oku diye. Ýatlamak üçin okama, manysyny düşünmek üçin oku. Bir gezek oku, iki gezek oku, üç gezek oku, 100 gezek oku. Okumana ýaltanýan bolsaň teknologiýa östi, tak kulagyna naushnik dinle, düşünýän dilini öwren ilki, manysyny näme diýär, näme goýýar. Ölümli dünýäni mazarlyklar bark göreňizakmy? Mazarlyk mazardan doly. Giden gidip otyr, wagty geçmegi bilen tekizden otyr, üstüne gömülüp gidip otyr. Ölümli dünýäwi. Sizce meniň rızamy gözläp zuluma garşy göreşseňiz diye bu ýolda ölenleriňiz şehit bolarsyňyz, ölmedikleriniz hem diye gazi bolarsyňyz diye, hem meniň gözümde diye gowy görnärsiňiz diye. Ve men size diye, siz baýlyk isleýän bolsaňyz bu durmuşda hem size cenneti ýaşadyryn diye, hem ahirette meniň huzuruma geleniňizde cennetlik bendelerimiz bolarsyňyz diye. Bir güni Peygamber aleyhissalatu vesselam sorapdyrlar Allah'dan 3 saat diledim. İkisini kabul etti. Birini velin kabul etmedi diye o haysıları diýende ümmetimi bir gezekde ýok etmedidim diye, bolýa diýdi diye. Ümmetimi hemişe düşmanı yeňdirip durma, yeňibem dursunlar diýdim diye. Onam Allah kabul etti, bolýa diýdi diye. Üçüncüsem ümmetimin arasyna azalyk girmesin, aralaryna çöp düşmesin, düşmançylyk bolmasın diýenimde Allah Taala onu kabul etmedi diye. Onda nähili bolýar ümmetimin haly diýene ağzy birlik we agzalyk ümmetin synagy boljakdyr diye. Allah Taala bugünkü günü diňe türkmen milletini däl, bütün dünýäni synagydan geçirip oty. Esasan hem biz elbette ki Türkmenistanlylar belki misal bolup görkezilmelidir. Dogry her kim ezat diye oňaly bolanok, maňaly bolanok, oňaly bolanok, maňaly bolanok diýen zat ýok. Elmada ama her ýem hemişe birinji gezek bolamalydyr. Birinji gezek Allah Taala biziň halkymyza gansız, dövüşsiz, ýençmesiz bu rejimi ayırmak, kanun esasyna eline gandal urup türmäge basyp ogurlan yüzlerce milyar dollarlaryny ýurda getirip bilsek, her bir Türkmenistanyň watandaşy millioner boljakdyr. Ne şuna aýdyp goýaly. Sag bolun. Sağ ol Serdar. Ine ýalnızca bir soru berdi. Din boýunça. Men onu baner etdim, sebäbi söwüp başlatdy. Biz öz YouTube kanalymyzda söwüp sözler bilen bir pikirini ýazsa, hökman aýyrmady. Kanun boýunça. Sebäbi kanalyň şertleri bar. Ine şo ýerde soru berýär. Olar ýaly dine neme diýen bolsaňyz, umtylýan bolsaňyz, baryň Awganistanda ýaşaýan, Saudy Arabiýada ýaşaýan. Biz Ýewropada ýaşaýan dine hormat goýup bilýär. Türkmenistanda ýaşaýan dine hormat goýup bilýär. Şerda radikallar, şerda dini köp ýatlýar, adalatlygy dinde de bar diýip göközmek üçin. Ol sede din bilen din ýollarda düşünürýär. Eger zulüm bolsa, sen adalatly gowramaly bolýan. Ol sede radikal hükmünü Türkmenistan'ın hükman şeriat bolmaly zat diýip aýdanok. Sebäbi bir döwlet boljak bolsak, onda da bir ösen döwlet boljak bolsak, hökümet halka hyzmat etmeli, ýöne din meselesi ol hökümete bagly bolmaly, öz başdak bolmaly. Eger hökümete bagly bolsa, onda häzirki gün bolýar. Häzirki günde dinçiler hökümet adamlary, käbileri eýýän doly emhime agentlary, meçhitlerde hökümetin ýol boşlukna aýda okuyan we şoň kitaplaryny okuyan. Ol
Dinde döwlet, kapır döwlet bolýar bolýar. Sebebi Allah'ın öýünde sen hakyň ýok. Gurbany bolsun, milli lider bolsun, arkadan bolsun, arkadan bolsun, o kitaplarını okap, ýa-ni dini hormat goýmany gelenleri notatsiýa berip şolar ýa-ni siýaset etmek hakyň ýok orýaly. Şonuň üçin meniň pikirimçe Serdar biziň dini arasatçylygymyzy size düşündirip şol dini arasatçylyk Türkmenistanda da bolmaly, beýlik döwletlerde ýa-ni diýip düşündirjek bolýar. Onu Barşa sebäp barşa Ýewropada da bar, hemme ýurtda da barşa. Şonuň üçin Dinine göre ýaşaýarlar. Dinine göre sen ýaşaýarsyň ýöne sen kanunyň we ýa-ni konstitusiýaň esasynda konstitusiýa dine garşy däldir. Konstitusiýada ýazgydyr. Sen isleýän dinine kıyıl bolup bilersiň, hiç bir problem Uyup bilersiň uyup sen dinine uyup bilersiň diýen. Hiç bir problem ýok. Ine şoň üçin biz ine şol adalatly durmuş bolmaly. Adalatly döwlet. Onsoň ikinji soru bolýar, Ýewropada oturup bul neme diýýär diýdi. Türkmenistanyny aýtyp bolan okşany. Bolmasa biz Türkmenistana baryp köşüň garşyna ofisini açyp, dewlete ofisini açyp, şo ýerde çykyş etjek. O günem geler inşallah. O da uzak däl. Onu etdiren o edenler ölüp gitdi türmelerde. Şonu bolýan bolsa biz şuraya YouTube'da gürlemezdik. Inni bir nada başlayacak bolsaň birinji gürläp başlamaz şonu. Ara alıp başlamaz. Soraglara seretmäler. Soraglara seretmäler düşündir. Beýleklerde düşündirýän. Şoň üçin şeýle başlanýar. Ol bir wada hemmemiz meditasiýa edip bir bilen ılalaşyp bir minutda bilelişip turup onu aýyp bilmär. Oraya biz ruhtaýdan ösmedik. Şonuň üçin şuraya çykyşlar edip öz pikirlerine diňgelýän adama ýygnaklary geçirip birleşip baryp şeýle diýilýär zatlar. Biz keýpine çykyş edemiz ok ýa ýa-ni wagtymy ýitirip zat edip güýmenmek üçin ýa haýp üçin çykyş edemiz ok. Bir topar netijeli galandyk. Öwünüp gürläp nime edemiz ok. Halk bilýär edýän işlemleri. Egerde halk bizi ýygylar setki diýen bolsa, esasy opozisiýany öňe süp barýan döwletler. Başga guramalar ýokdur. Başga guramalar bar ýöne olar dewlete ýaly bar üçin öňe taşlaýarlar. O demokratik opozisiýasy öňe gidýär. Onuň üçin dewlete we erkin TV radio we koordinasiýon sentri we bir topar blogerler we bir topar aktivistler bar. O ýöne hemmesi demokratiýa, adalatla görüşen ok. Onam ýadyma çykarma. Allamrat Rahimow, Sapar Muradow, şolar ýalaklar, Kaşpirovski, olar adalat üçin görüşen ok. Olar haýp üçin, pul üçin, bir slujbalara hyzmat etmek üçin görüşýär. O bize garşy görüşýär. Olar şu rejim gerek. Näçip? Şu rejim barlygy sebäpli ol pul alanýar. Bize şu rejim gerek. Bize hiç rejim gerek. Bize halka hyzmat etýän hökümet gerek. Onuň üçin de saýlawlar geçirmeli. Kim etdi şolsun? Kim ýeňilse eliniň saz. Aýtyp gollar. Ýöne ýeňiş we bähtäçlik arasynda bolmaly. Ol biriniň seslerini owurlap, maşençilik edip, kezapçylyk edip, ýa-ni Serdar Berdimuhammedow ýaly ýa-da Gurban Berdimuhammedow ýaly etmeler. Arasynda bolmaly. Sen saýlaw geçirýärmi? Sen ýa Türkmenistan saýlaw geçirýärmi? Hemme partiýalar bolmaly. Açdyň partiýalaryny çykyş etdin. Halkyň önüne jogapkärçilik berdin. Ýeňsin, utsun, bolmaly. Sen diňe bir saýlaw da, bir topar saýlaw bar. 10 mogulu saýlawlar bar. Sen munutmasaň munutýan, munutmasaň unutmasaň hiç şeýle tutmasaň sen sesim bar. Täze partiýa görüşýär. Mümkinçilikler bar. Häzir näme? Biz ine efirde çykyş edýär, Türkmenistanda bar bilemdir. Türkmenistanda baryp ine registrasiýa etjek bolýar, etdiren oklar. Näçip? Okýarlar. Biz bir uçşagymyzy bilýärler. Şoň üçin biz efire çykyp, herekete güýçlendirip, hemmemiz içine baryp, öz konstitusiýon haklarymyzy aljak bolýar. Bize kezabam gerekkel, gurbanlam gerekkel, gurbanlyň oglan gerekkel, onuň ahtygam gerekkel, onuň ýa-ni ýygyndary gerekkel. Bize şul Berdimuhammedow düýüni gerekkel.
başarsak Türkmenistan'ı çägini howmaly emmet. Öýler şol bizim watandaşlar ýaly kösünüp Türkiýede köprüň aşagynda o beýlik ýerlerde ýaşaýarlar, şu ýaly dogunanlaşan ýaşak görsünler. Türkmen halky ýaly. Osoň indik geljekleri metaly. Serdar sen näme pikir edýäň? Ine biz häzir çykyş edýär efirde. Türkmenistana bark gurlar bilemiz ok. Ay şol adalatly däl, siz görüşjek bolsaň Türkmenistanyny görüşmeli diýip aýdýarlar. Näme pikir edýäň şulardan? Nawam, ça hadis şerifde de diýär, bir ýerde bir zulümy görseňiz diýe, güýjüňiz ýetse ony eliňiz bilen aýyryň diýe. Güýjüňiz ýetmese diýe, dumly duşa duýduruň diýe. Bu da imanyň ortaça halydyr diýe. Onam başaryp bilmeseňiz iň bolmana kalbyňyzyň içinden şol zulümüň bardygyny içiňizden dile gelip oturuň ki diýe, yürekleri bilýän, kalplary bilýän Allah'dır diýe. Şonuň üçin soňky 4 ýyldan bäri internetde, YouTube'da, TikTok'da, Imo'da, Instagram'da, ähli ulgamlarda bu ýurtda zulümüň barlygy aýdylyp gelip otyr, ýene de aýdylyp otyr. Şeýle bir zat görüldi ki hakykatdan ham Türkmenistanyň gulýaly konstitusiýasy bar, gulýaly kanunlary bar. Emma zat ýazylan, çyzylan, näde etmeli, näde etip bolýar. Ve biz şonu hem edip oňaramyzak. Näme üçin edip oňaramyzak? Ýurduň içinde agzalyk bar. Näme üçin agzalyk bar? Emmesine döwlet edara işgärleriniň emmesine de para ýdirdi, para aldyrdy, emmesini dili gysg etdi. Sehel bir bir zat gürlese ýygnaňmyn diýip otyrlarda ýygnady otyrlar. Kömekçilerine ýygnady oty, öňkülere ýygnady oty, soňkylere ýygnady oty. Awazyň bular şondan goýdy orkya. Ey iman eden bendelerdi, ey gullarymdy, ey Yuhannas diýen, ey adamlar diýen ýüzlerine Allah Taala adamlara. Diňe müminler, musulmanlar bendelerim diýene bendelerim diýe, ey adamlar diýe. Adamyň çağalary diýe. Sizi diýe ölüm bilen gorkuzýan, sizi aşyk bilen gorkuzýan, başyňyzdaky duran men sizi diýerlerin cennet bar, dozak bar diýen gorkuzyp bilýärmi diýe. Asyl gorkmagyňyz gereken mendirin ahiret hasap güni diýe. Menden gorkýan bolsaňyz bilin ki diýe, men size hiç haçan zulüm etmernem diýe. Ya adamlaryň arasynda ýaxşysam ba, yamanam ba, näme üçin? Ýaxşylary yaman bilen synamak üçin. Şu ýaxşylar Allah hakykatdan hem iman edip şu zulüme garşy, yamanlara garşy bilelikde görüşip biljeklermi? Men sizi synaryn diýe. Ine bugünkü günne biziň synaglarymyz gelip dur. Bular her zat edip bizi hereket edilmeli, kan dökülmeli, ailede hareket etjek bolup her türlü zulüm işler otilaryny eşitip motirs ýakynda da bir sanak ayal maşgala ağla otir çağıjygy janyny gyýtdyr, özüni öldürtdi, şoňalyk kösäpdirler, özüni öldürtdirler diýip diýerler belin. Ýöne şo zorlanan, gıynalan, muçit edilen, urulan, töwülen, belkem ırzyna geçilen, namusy kirledilen, şo iz namus edip ölen. Ey ýurduň başyndaky zalymlar, şeýle bir zat bar. Egerde bir ýurtda diýe, ayal gyz maşgalalaryň arasynda zina işi köpelip başlasa, diýeni ayallar, gyzlar özüni mejbur şo işe berip başlasalar, başga kazanç tapmanly. Biliniz ki şo ýurduň başynda zalim bardyr diýe. Şo zalymy edip oturan siyasi hereketleriniň netijesinde bu halk bugüne düşüp oturandyr. Şonuň üçin eýleşler, wagtymyz bar, tagadymyz bar. Adem atabalar düýje güý sanyşdyr diýe. Allah nesip etkeý bize. Näme diýe? 40 ýyllyk ýoly Allah islese 3 günne geçirermiş bendesine diýe. Allah bize tez wagtda zalymiň soňuna soğan ekmekligi, ýurdumyzda gülgüzaranlyk bolmaklygy, adamlar bilim alıp, terbiýe alıp, bir-birine sylaşyk, hormatly bolup, Ýewropaň ýa Ýaponiýa ýa başga bir ýurdun Türkmenistanyň halkyndan göreldi almana geljek wagtlaryň bir gelsin inşallah. Üstümizden ne gülüp otursunlar, ne beýlek etsinler. Haýsy ýurdy seretseň, haýsy milleti seretseň, tämahal neme diýenimde, siz Türkmenler diýip taryhda diýip eli kılıçtı diye, niye de zalim zulüm görseňiz diye, tekizak gezen sizler diye, dünýäni arastalap diye, näme boldy size diye. Milletler şeýle sonra ya. Benim aýdyn o wagty bardyr. Allah'ın ýerýüzüne uhlap ýatan goşuny eskeri Türkmen boljak bolsa adalet uğruna göreşen, elbetde ki oýanjak günümizde ýakyndyr. Allah'ın özü bilýändir. Dileýäs ýeri giç
Allah bize iman versin, cevizlik versin diýip. Haram işlerden uzak gezelin, günah işlerden uzak gezelin. Näde bilen burada? Sağ bol Serdar. Ine gattor bellehteş Serdar menem goşulýan. Türkmen halky ýiten ok. Türkmen halky ba. Sebäbi bizim ganymyzda bizim ata-babalarymyň gahrmançylygy durandyr. Ýöne ine bir gün geler, olam çalp gelýär. Şu meseleleri bir günde çözüp gider. Mesela bir zat aýdaýyn. Täze aýdaýyn. Ine şu günde men ýerlak gelýän Ýewropada, Amerikada we Rossiýada, Ukrainada bolup geçen zatlar we bütün dünýä. Häzir Putin ýuwaş ortam gysyl gelýär. Şu ýyl galman Putin'i meniň gaşşodym onça aýyrmaly. Putin direkt başga adam gelmeli. Sebäbi Rossiýanyň ekonomikasy gaty kösenýär sanksiýalar esasynda. Oňdaşyndan uruş gidip dur. Oňdaşyndan ýani uruşýanlar uruşoty gelen ok. Rossiýanyň bir topar moşly problemalary bar. Şoň üçin Putin'i aýyrmasalar bütün dünýä bilen gepleşikleri başlap bolan ok. Hiç kim Putin'i guruluşyosy gelen ok. Oňdaşyndan Ýewroparlament, Ýewrokomissiýa rezolýusiýa çykardy. Putin prezident diýip hatap etmeliler. Putin ugalovnik, ýani Gaaский sud tasdiklady. Putin bilen hiç kim ýani iş çalışmady. Şoň üçin bir tarapdan para hatly gepleşikleri Putin gatnaşyp bilmeýär. Ýani muny hiç kim hatap eden ok. Ine şo sebäplen Putin gitmeli bolýar ýylyň soňuna. İki sany ataly watan dönükleri, men näme watan dönükleri diýen Serdar Gurbanberdimuhammedov bunu Türkmenistan halkyny işlen ok. Türkmenistan halkyny eden zatlary ýok. Ýöne bunu Putiniň gullary, itleri Putiniň. Näme Putindan medan alýarlar. Gurbanuly Putindan medan alýar. Aleksandr Nevskiň 4-nji stepen, ýani bu diňe gahrmançylyk Rossiýa üçin jany we gahrmançylyk edenlere berilýär. Rossiýa üçin uly problemler çözüp Rossiýanyň territoriýasyny köpeldenler. Rossiýa üçin jany berenler üçin edilýär. Ine Gurbanuly Berdimuhammedow şo medany berdiler. Ine diň Serdara da berdi. Serdara berdi, ýöne 1-nji stepeni berdi, ýöne oňa 4-nji stepeni berdi. Adyna maýdaşa medalyň sen. Александр Невский. За заслуги перед Отечеством За diye. заслуги перед Отечеством. Yani Watanyň öňünde bolan hyzmaty üçin. Watanyň öňünde bolan hyzmaty üçin şoňa berdi. Diýmek, ol Rossiýa 20 ýyldan gowrak hyzmat edip gelýär. Türkmen halkyna hyzmat edip, Türkmenistanyň hyzmat edip, indi ünçüriň. Ünçüriň şunu men pikirme. Ruslara watanymyzy satan, oruslara hyzmat edip gelýän, oruslaryň ýani ýoluny ýürüdip gelýän Türkmenistanyň içinde orsun iti bolup ýören adam özüne milli liderlik koydy, oğlunyň üstü bilen özüne iki tane gahrmançylyk berdi, gahrman medalini berdi we Türkmenistanyna Türkmen halkyny gysyp ýollary ýapyp, internet ýapyp, hemme dağıtlar ýapyp pullary oglapdy. O näil milli lider bolýar, o näil arkada bolýar, kimiň arkada bol? Öz maşgalatyň arkada. Men şoň üçin watan dönükleri diýen ikisine de ikisem ursun önüne ayağa ýykylyp, hyzmat edip medan alýarlar. Türkmen halky oluýan filan okşulary. Ine şoň üçin öz öllerine medan bermekler, bu medan ýa-da berer ýalylar. Men size bir video görkezýän, şoňa üçleriň o ýerde ses gerekken demokratiýa prezidentine ähli we demokratiýa däl prezidentine ähli. Üçler sezdim şoň men size şo videoňy görkezýän. Gepin gysgasy izleýişler Murada gözläp bersin. Ekrana geplemen otirler diýmesinler, aýtmana söz ýokmy haýyp aýdylara sazyp gatykän ýurdun içindäki ýene diýär Kur'an-ı Kerimde Allah Taala
Ey iman eden bendelerim diye. Toprağınıza, vatanlarınıza naçarları, yani ayarları ve goroksuz çağları goramak için hem cemlenecek dersiniz diye. Onun için edilleşler, avredelin yine alacak 4. Ağustos'ta nesip olsa Muharrem ayı gutorya, Allah nesip eden önümüzdeki 4. gün bu hem Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de ayet geçeni, İncil'de de var, Tevrat'ta da var, Allah'ın 12 ay var. Yılın devamında 12 ayın içinde 4 ay kan dökmek için, zulüm etmek için haram edilen aylardır. Ey iman eden bendeler diye. Allah'ını inkar edenleri ve Allah'ın düşmanları bilen ınanıp sövüşe gitmeyin diye. Ve iman etmedikleri bilen sövüşe gitmeyin diye. Bana iman edin, şehitlik gidin diye. Yenecek olsanız diye. Eğer Allah'ın düşmanları bilen birlikte hareket edecek olsanız bilin ki yenilersiniz diye. Menin bilen bolsanız yenilmeyeceksiniz diye. Son ala geyildeşler Kur'an-ı Kerim'i okalın. Nämetçe şo diýsin. Meselem men şol nime diýän şeyle birat bada Ashab-ı Kehf suresi var. Kur'an-ı Kerim'de 18. surede. Zulkarneyn barada görüň berýärde, şol barada şu dünýäde kendimeler gidip alımlaryň bölüşip gidip oturýan arasynda Zulkarneyn bendämi diye ol diye günü izarlak gitdi, gün batara tarap diye. Nirde zulüm bar olsa, zalim bar olsa ya düzelirsiniz, gowy bolarsyňyz ýa-ni araňyzda düzelmejekler, zulmuna dowam etjekler, öldüriljektir ve Allah'ın huzuruna sonra o jogaby goýberilejektir diýip zulümi arasarak geçtir yer ýüzünden ve beyleksem ve ondan soň aňyrdy araççylyk edenden soň gündogara garşy ýöräpdir ve gündogara garşy ýörände de diline düşünmeýän bir halkyna gawat gelipdir. Diline düşünmeýän bir halkyna gawat gelipdir. Meniň YouTube kanalymda men şoň videosyny goýdum. Bular bana Zulkarneyn'in güýjüni, gaýratyny, gudratyny görýärler-de şu taýda mäjit bir bela var. Şunu bize kömek etsen, şundan diýin biz sana näme diýsen töläl diýenlerinde sizin tölegiňiz, serpaýyňyz maňa gerek däl. Allah'ın berjek tölegi serpaýy maňa artykmajy bilen yeter diye sizden etjek haýyşym diye o demir bilen mis eretip getirin. Ineki iki dağın arasynda men bulary salaryn ne şo taýdan guýmaly bolar diýip şolaryň üstünden şo guýýar we şo dağ häzirki günü o her kim her ýerde diýen bolýar ýöne hakykatdan mene vertolyotda gitdirler, barlattırlar. İki dağın arasynda şeýle tekiz gömülen yer var. Şol tekiz gömülen yer doğrudan buğdun aşağıdan gazyp görtdirler we doğrudan bir demir var, zat var gatyken şo Täjikistan, Kyrgyzstan, Himalay dağlaryna yerleşen bolmagy mümkin. Bu näme üçin aýdyp otyryň? Eger ýadyňyza düşýän bolsa, Oğuz Hanyň heykelini ýa-da suradyny hemmäňiz görendirsiňiz. Oğuz Hanyň nuştaýyny şahýaly zatdy, ortasynda da günnu da ve şonu alımlaryň köpsi ýarysyndan gowragy denýärler. Zulkarneyn ýagny bu Allah'ın yer ýüzündäki eskeri zalimy, zulmy ýok eden şol Oğuz Han bolmagy mümkin diýen nemeler ýakýarlar. Käbirleri İskender Zulkarneyn diýip Aleksandr Makedonski diýjek bolýan taraplarym bar ýöne olar gaty az. Ýa-da Musa aleyhissalam diýjek bolýanlar bular hem gaty az. Şol Oğuz Han bolmagy mümkin, beýik ähtimal Oğuz Handyr diýip şol köp alımlar şo tarapa ýykylýar. Şonuň üçin edildeşler aslymyzy öwreneliň, aslymyzy bileliň, biz taryhdan uzaklaşdyryldyk, aslymyzy we taryhymyzy bilemiz. Aslymyzy we taryhymyzy bilsek, dünýä ýüzüne adalaty ýere goýan nesillerimiz nesip edenden. Şonuň üçin hem 1917-de ne bir rewolýusiýa gelen wagty Sowetski, ondan öň 1881-de Göktepe galasyny ýok edip kyrlandan soň undoktok çağılary Orsiýada alyp giderler, Orsiýetde ýetişdirýärler we bulary o Nikolay Yomutski, Tatyana Tekinskaya ýene bir rat diýip rewolýusiýa döwrüne gawatlap Türkmenistana izine getirýärler. We şeýle diýip Türkmenistany bir halky aldap, ýagny kommunizm diýmek aslında adalet diýmek diýip
şeydip aldap dogry baýlaran bareken zaýaçylyk etip beren mollalaran bareken halka aldap beren kösenip beren halk bar. Bulara karşı göreşe ayağa kaldırıyorlar. Bugün gününe bizi göreşe ayağa kaldıracak olan kaptaldan gelen bir millet olmalı elde halk olup özümüz şondaşına geçmeli, öz tarihimize, öz yurdumuza eye çıkmalı, gelecek kıyaşları, nesillere ovu gelecek koymalı, ovu önünü açıp vermeli nesip edenden edilmişler. Ve yine de şu tayda devam edeyin elbette ki Murada biraz diyecektir dedim çıktı. Çıkıdan hafta da Bahadır şu tayda can gelendir. Edilmişler. Aydı ver Murada. Gatdog belekleştim biz öz neslimize, öz ata-babadan gelýän taryhymyza Sesin gitti yine de. Ve näme boldy yine de bilemek efir gidipdimi gidenakdamy ýöne ihtimal gidip duran bolmagy mümkin. Şonuň üçin hem eldeşler size yine de şunu alap gaýdaýçak bolýan biz Allah'a iman etmesek yeňip bilmeýäs. Şoňa göz ýetirmeli her birimiz. Açın Kur'an-ı Kerim'i okan, tanıyan, bilýän mollalaryň dualy soran aýtmaz mollalaryň käbirleri. Ýöne de şolardan sorap aýtdyrmaly şolara hakykaty. Ey o dünýäde dowdakda ýanarsyň zat diýip ýadyna salmaly. Allah seni bagyşlamaz diýmeli. Dowdakyň azaby elhençdir, elbetdir diýmeli. Biz şoň üçin hereket etmeli. Ölümlü dünýä bu. Bir gün Allah'dan ýol düzelip gidenden soň, haman ýurdumyza barandan soň Serdar Hoca'nın bir yere yapışıp yatan yeri yok. Ya da başka birinin bir yere yapışıp yatan yeri yok. Elbette ki Dostoyny adamlar, manasip adamlar yurdun içinde de vardır da. Şeyde diýäňmi, hereket, täsir, hökümet bizi eşdenak, eşitmekçilen bolup eşitse de görmekçilen bolup ýöne özüňiz göz ýetiriňler, men şu wagt yurdun içindäkilere ayağa galyň diýip hiç haçan aýdymagam, aýtmarlam. Ayağa galdyrjak bolsam, adamlar benim bilýärdim diýerin, plan çyslogun, uças diýerin şeýdip görkezip bararys, Allah nesip etsin bize şeýdip barmany yurdumuza. Biz yurdumuza barana kan dökmek üçin, çaýkamak üçin ýa-da ekonomika zaten iýizde ýykylyp gelýär. Ekonomika ýykylyp gelenek, ekonomika gowda ýöne yurdun pulyny, hazyna pulyny birleri ogurlap öz jüglerini urup otursa, halka da ulanmany bermese, ekonomikany spesialny şey diýerler de. Diňe oňa näme diýerler, o dünýä alyp çekýärlik basyp ýygna otirler, niýetleri näme? Elbette ki yurdun başynda oturan, ýalňyşlyk bilen çykarylan bugünkü günde yurdun başynda ezasy halkyň, watanyň, ummaty Muhammediň, adamzadyň düşmany otir. Men şo student wagtym ýadymy şäde Türkiýanyň bir nemesi bardy, başbakany hem professor, alim diýseňem bolýar, ulema diýseňem bolýar, dini bilgisem bardy. Ya tanýar ýagty bolsa Necmettin Erbakan dip şol diýärdi, ey musulman diýe. Oyan diýe. Oyan düşmanyň giýje günnis planlary bitjäk, giýje günnis hereketde diýe. Owa bizi uklatdylar, owa biz ukladyk, owa biz bilmedik. 70 ýyllar SSR döwründe Türkmenler sesini çıkaraýmasyn diýip Türkmenleri hemme produkta bilen üpçüne de oturdular. Moskowski abispçene diýen ady wady. Hemme ady bol etdiler de ýatan öküze näme garyn doka bela ýok diýen söz öwretdiler. Hi garyn doka bela ýok diýen zat barmy? Garyn doýry berseň bir öküziň wagty gelene semreýär, onuň soýdýar. Edil oturan adam şol. Şonuň üçin eýildeşler biz özümize gowy seredeliň,
özümüze gowy seretmekden ziyada ýurtda ýagdaý kyn bilip otyn şu wagt kämahal nany oturalmakdygyň bir ýudunyk göýberýän nähili boldy bu ýurtdakylar şeýle bir neme etip bilýärmi kädip zalymyň tarapyna bolan hemişe ýeňilýändir. Faraonyň tarapyna bolanlar altyna bogalyk gezdiler, altynyň içinde gezdiler, ýöne helak bolandyrlar. Geldiň murada internetiňde bir zat bar gereksen. Awa men komandirovka bolan soň tehnik mümkinçiligim pes. Men bir anons etjek bolýan hormatly watandaşlar, DBT agdasy bolun. DBT goşulun we DBT halk hareketi bilen şu lüksan zulümy tutsak edip Türkmenistanda adalatlyk we demokratiýa bolun. Men häzir Nice diýen Fransaň şäherinde ýerleşen, egerde şu şähere goly Türkmen baý bolsa, kime kömek etmeli bolsa, ýene DBT halk hareketi kömek etmäge taýýar. Men bilen kontaktda girin. Men Telegram adresim ýazyldy. Men adymy aşagyna Telegramda ýazyp bilersiňiz we biz siziň bilen kontakt alyp kömek etmäşär. Dogusy men bir 45 günlary ýa-ni işli boldum, elim degmedi desä, men esasy işim Doğrudan murada senin oradan murada sen internetin kän gowy del asylyan arasynda sesin gelmeýän galýa. Ezilleşler bilen hoşlaşaýaly. Efir tamamlaýaly. Tamam. Men efir hoşlaşalyň. Sag bolun hormatly watandaşlar, indiki çykyşlar içinde biz çykyşlarymyza bak. Olya sag bolun ezilleşler, Allaha emanatsyňyz. Hoş sag bolun. Hepden aýagyna ýene görüşeriz. Näsip bolsa özüňize gowy seredin. Allah Taala özü gorasyn we goldasyn inşallah. Her bir päk niýetli, kalby päk arasynda Türkmenistanlyny iman bersin we iman damjalaryny bir araya getirip iman şiirini öwrensin, zulüm öwrüsün zulüme garşy inşallah. Amin. Sag bolun.